Bu gün bizde myhmançylykda Jeýhun Atajykow. Jeýhun, başyny dost siziň döredijiligiňizden näme aýdym bilen başlaly? Bu gün bar-a Pälwan jan, biziň zenanlarymyzyň, enelerimiziň baýramçylygy, Halkara zenanlar baýramy, ine, enelerimiz otyr, jigilerimiz, doganlarymyz otyr. Bulary taryplaýan aýdymlar kän. Hawa. Dogry dälmi? Eje hakda aýdymlar kän. Hawa. Menem arkamyzda dag ýaly bolup duran kakalarymyz bar. Kakalarymyzam taryp edeýin diýdim. Şu kaka diýilýän zat bar-a, kaka diýilýän zadyň yhlasyny haçanda özüň kaka bolaňda bilersiň diýýär-ä. Şu hakyky eken şol. Özüň öz başyňa gurup, öz ýodajygyň bilen ýöräňde kakaň gadyryny has gowy bilýän ekeniň. Şolaň jany sag bolsun. Hawa, şoň üçin biziň döwürdeş şahyrymyz, ussat şahyrymyz Kerim Halyň sözlerine döredilen Kaka diýen aýdym getirdim. Şony ýerine ýetirip bereýin. Ýör dost, baş üstüne. Ýörüň onda oglanlar. Şahyr aga diýer-ä, Gerek bor. Iru-giç bilip goý şuny. Synlap seň kakaňa hormat goýşuňy. Seniň kimligiňe baha keserler, ezizärler ýa-da yza teserler. Bil, kakaň aňrysy seňem aňryňdyr. Gaňrylyp bakmagyn kakaň Taňryňdyr. Öwren sen kakaňa hoş söz diýmäni, Kakasyn horlanyň bolmaz imany. Erk edýänem bolsaň zemin asmana, Borçlusyň sen oňa gulak asmaga. Ýazyklymyň, akmyň onuň kowmusyň, Ataň-a agtygy, kakaň oglusyň diýýär şahyr. Ýör dost jan. Kaka uly bolmak aňsat däl eken. Seniň nanyň iýen günlerim jennet. Indi iýjek bolup bir döwüm çörek. Ondan öň iýerin müň döwüm minnet. Kakalarymyzyň ýaşy uzak bolsun. Arkamyzda dag ýalak bolup dursun. Janyňyz sag bolsun kakalar, ömrüňiz uzak bolsun. Ýalgyn syrana düşüpdir didäm, Käbämiň saçlarym bu gün çal eken. Uly oýa batyp ötüpdir gijäm, Kaka uly bolmak aňsat däl eken. Uly oýa batyp ötüpdir gijäm. Kaka uly bolmak aňsat däl eken. Kaka uly bolmak aňsat däl eken. Wepasyz dostlardan dolupdyr daşym. Kaka uly bolmak aňsat däl eken. Wepasyz dostlardan dolupdyr daşym. Şolaryň öňünde aşak egilýär. Zalym duşmanlara egmedik başym. Şolaryň öňünde aşak egilýär. Zalym duşmanlara egmedik başym. Ýör oglanlar! Berekella! Sazandamyza aýratyn berekella! Janyň sag bolsun! Ulanmak çyndanam kyn eken kaka. Dostlam bilen oýnamagy söýerdim. Durmuş ol çagala oýnum bolsady. Ýadan wagtym oýnajak däl diýerdim. Kaka uly bolmak aňsat däl eken. Durmuşyň agramy asylýar çepden. Hemme zada çydan. Gaýduwsyz ýürek Dik başyny egip Basylýar gepden Hemme zada çydar Gaýduwsyz ýürek Dik başyny egip Basylýar gepden. Kaka uly bolmak aňsat däl eken Wepasyz dostlardan dolupdyr daşym Kaka uly bolmak aňsat däl eken Wepasyz dostlardan dolupdyr daşym Şolaryň öňünde aşak egilýär Zalym duşmanlara egmedik başym. Şolaryň öňünde aşak egilýär Zalym duşmanlara egmedik başym. Zalym duşmanlara egmedik başym. Kaka uly bolmak aňsat däl eken. Sag bol, sag bol. Jeýhun Atajykow, minnetdar.